Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bugün hadis dersimizde Müslüman doğanlar Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bize aydan bir hadisini yatlap geçeriz. Bu hadis Müslüman doğanlar mühim hadislerden biri. Hatta şu hadise qow düşünsek, qow düşünjämizde yerleştirsek, durmuşumuzu tutuşluğuna ütkötçek hadislerden biri. Bu hadis Hakim'de geçiyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diye: "İğtanim khamsan qabla khams, şebabaka qabla haramik, ve sıhhataka qabla sakamik, ve ghinaka qabla fakrik, ve faragaka qabla şughlik, ve hayataka qabla mevtik." 5 saat gelmezden ön 5 saatin kadrını bil. Qarrılık gelmezden ön yaşlığın, kesel gelmezden ön sağlığın, gariplikden ön baylığın, işin çıkmaka boş vaktin, ölüm gelmenke diriliğin kadarını billiye. Yine şu 5 saat Müslüman doğanlar insanların gaflata düşüp, ahmiyet vermeyen, kadarını bilmeyen zatlarından 5 saat. Asliyetinde bu 5 saat Müslüman doğanlar Allah Teala'nın bize bahşeden nığmatlarından bir nığmat. Yaşlık, sağlık, baylık, boş vakit, dirilik, şulan hemmesi nığmat. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize näme diýär? Şu 5 saatyň kadaryny bilin diýär. Peýdaly geçirin. Hem dünýäňizi gazanmak üçin, hem ahiretinizi gazanmak üçin. Garrylyk gelmezden öň ýaşlygyň diýär. Sen näçe özüňi gowy seretseňem, näçe iýmitiňe seretseňem, näçe saglygyňa seretseňem, garrylyň musulman doganlar nämesi ýok, dermany ýok. Hemme garramaly. Garrandan soňra musulman doganlar o ýaşlyk, ýaş kanserine bolan güýç, kuwat bolmaýar. Käbirniň kulagy işitmeýär, käbirniň gözü görmeýär, käbirniň aýagy tutmaýar, oşuňa meňzeş. Diýmek näme musulman doganlar ýaşlygyny peýdaly geçirmeli. Hem dünýäni gazanmak üçin, hem ahiretini gazanmak üçin. O ýaşlygyny haram ýolda geçirmeklikden, haram işler meşgul bolup geçirmekden, boş işlerle meşgul bolup geçirmekden näme musulman doganlar gorkmaly. İkincisi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýdi, kesel gelmezden öň saglygyň kadryny bil. Saglygyň kadryny kim bilýär musulman doganlar? Keselden bilýär. Hatta ağır hasta olup yatanlar var. Şolar näçe pul harjamalan bolsa harjaýarlar, näme saglygyma gowuşsam bolýar diýär. Hatta käwat kesellap ýatýan bir onuň maşguliyetden ýam dünýäň gyzy gaçýar sen üçin. Kan iýen zadyndan lezzet almaýan, hiç hatdan näme lezzet almaýan, näme saglygym ýerine gelse bolýar diýär. Diýmek näme musulman doganlar saglyk ýaly baýlyk ýok. Şu burda tapan gaty çöreňi iýip bilýänem bolsaň, arasda hawadan dem alyp bilýän bolsaň, şu arasda ýagty jahany görüp bilýän bolsaň, gulaň eşitip duran bolsa, aýaň tutýan bolsa, şuň özü ullukan nygmat. Şeýle adamlar we musulman doganlar baý pul hemme zady we emma hem iýip bilmeýär. Ýene şeýle adamlar we gözü görmeýär, gulagy eşitmeýär. Şolaň bar arzuwy näme şu ýagty jahany görsem diýär. Ya bolmasa ýene bir aýagy ýöremeýär, şu ýöresem diýär, bar arzuwy şol. Diýmek näme musulman doganlar, eger biziň elimiz, aýagymyz, on kysymymyz awat bolsa, saglamyz ýerinde bolsa, ulu nygmatyň içinde gelip durýar musulman doganlar. Oşuň kadryny bilmeli. Muň kadry hem näme musulman doganlar? Allah Taala şükür etmeli birinji bilen. Ondan soň Allah Taala ibadet etmeli. We dünýämiz üçin peýdaly ýolly harjamaly saglamaly. Haram ýollarda harjamaly däl. Üçüncüsü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýdi, gariplikden öň baýlygyň. Allah Taala sana baýlyk nasip eden bolsa, işleriň oňuna bolup, işleriň ýörap, rızık bol elin rızık Allah Taala sana nasip eden bolsa, ýani kadryny bil. Özüňe harja, maşgalaňa harja, halalyndan iý, halalyndan gey, gowy öýde ýaşa, gowy uly al. Emma sana şunu nasip eden Allah Taala ýatdan çykarma. Sen şunun eýesi däl, eýesi Allah. İslanyny berýär, islanynyň alýar. Sen amanatçy. Wagty gelende zekatyny ber, fitrany ber. Garip mätäji unutma. Men gazannym diýip menmenlik etme. İslam ýerimde harjarym, öz aklym bilen, düşünjem bilen gazannym diýme. Sen gazanmadyň onu. Sen sebäp boldun, nesip etdi Allah Taala sana. Diýmek näme musulmanlygyň Allah Taala sana baýlyk beren bolsa, şoň kadryny bilip halal ýolly harjamaly. Zekatyň fitrany bermeli. Başarsan mescit kurdur, başarsan okuw kurdur, başarsan talim okat, başarsan Allah ýoluny harja, Allah ýoluny harja, dawat üçin harja, Allah'ın dinine kömek et. Diýmek näme eken? Elinde bar kadryny bil.
elden gidenden soň aýman soň elimde bolsa şunça sadaka bererdim, şunça zekat bererdim, garyba kömek ederdim, ay mätäje kömek ederdim diýeniň elden giden soň haýry ýok. Dördüncüsü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýdi, işiň çykmaka boş wagtyň. Öwliýalaryň bir hikmetli sözlerinden wagt diýä, pyçak diýä, ya sen onu kesersin, ya ol seni keser diýä. Ýene hikmetli sözlerinden iki günü biri-birine meňzeş geçiren kişi diýä, iki günü biri-birine meňzeş geçiren kişi ziýanlydyr diýä. Diýmek näme? Musulmanyň durmuşyny wagty boş geçirmek, wagt öldürmek diýen düşünje bolmaly däl. Etmäge musulman doganlar şeýle peýdaly işlerken, öwrenmäge şeýle gowzatlarken wagt ýetmeýär, ömrümüz ýetmeýär. Musulman adam diýmek näme? Wagtyny boş işler bilen geçirmeli däl, peýdaly işler bilen geçirmeli. Boş wagtyň barmy? Gadyryny bil, şonu näme? Haýry ýolda harja. Ertir gün öýlenersiň, eýam sen wagtyň adalar. Ondan soň başga bir işin çykar, eýam wagtyň adalar. Diýmek näme eken? Boş wagtyň barmy? Şonu näme? Peýdaly ýolda harjamaly musulman doganlar. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diýdi, ölüm gelmezden öň diriligiň gadyryny bildi. Bize bir wagt berilipdir, bize bir ömür berilipdir, bize näme möhlet berilipdir musulman doganlar. Şol möhlet dolanyny biz gideýmeli. Hemmemiz ölmeli, kabryň aşagyna girmeli ajalymyz gelende. Bu görüp oturýarsyň, daşta gorakda günne unaşa bireleri gidip dur. Bize hem gitmeli. Bize de ertir bir gün diýer, biri diýer, ay bu dünýäme da o da aýrylypdyr, Allah rahmet etsin. Hemmemiz de şu söz diýilmeli. Hemmemiz de şu kepeni giyip kabryň aşagyna, ýeriň aşagyna näme kabra girýärler musulman doganlar. Diýmek näme musulman doganlar? Ajal gelmäkä diriligiň gadyryny bilmeli. We bu meselede iň bilmeli, iň möhüm zatlarymyzyň biri Allah Taala bizi näme üçin yaratdy? Dünýäde biziň bar bolmaklygymyzyň asyl düýp sebebi näme? Allah Taala Kur'an-ı Kerimde diýär, Zariyat surasının 56-njy ayetinde: "Ve ma halaqtul jinne vel insa illa liya'budun." Men jinnleri we insanlary yeketek maňa ibadet etsinler diýip yarattym diýär Allah Taala. Diýmek näme musulman doganlar? Biziň bar bolmaklygymyzyň, yaradylmagymyzyň asyl sebebi bizi yaradan Rabbimize, eýämize gulluk etmek, yeketek Allah Taala ibadet etmek. Biziň asyl wazifamiz şol. Şonu unutmaly däl musulman doganlar. Şonuň üçin dirikak, janymyz çykmaka, hemmemiz Allah Taala öňünde jan borjumyz bar, şu jany gowşur boly, heýetine janymyz çykmaka, ajalymyz gelmäkä musulman doganlar, haçan geljegini biz bilmeýäs. Näme etmeli? Hemişe wagtymizi Allah Taala ibadetde geçirmeli. Allah Taala'nın razy boljagy işler etmeli. Bize sowap gazandyrjak salih amallar etmeli. Ömrümüzi bimani, boş, bihuda geçirmekden gorkmaly. Asal şol gorkunç. Maňlaýyň secde barmaýan bolsa, ýüzüň kıbla öwrülmeýän bolsa, halal haram saýgarmaýan bolsaň, Allah Taala diýlenne sen üçin hiç zat mani bermeýän bolsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti diýlenne sen üçin ýöne bir boşlukdan ibaret bolsa, Kur'an diýlenne, Kur'anyň aýaty diýlenne, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisi diýlenne, sen bu gulaňdan girip o gulaňdan çykýan bolsa, sen eýam ziýanyna gezip bolsaň, sen eýam ölüpsiň, kalbyň ölüpdir, habaryň ýok, gaflatda gezip bolsaň. Ha diýmek näme musulman doganlar? Hemmemiz şol kabra girmeli. Şo tak giremizden soň biziň ýanymyzda diňe biziň şu ýeriň üstünde kak eden salih amalymyz, sowap işlerimiz ýollaşyp bolýar. Ol dogan garnaş ýaqyn ýar, olar hemmesi bärde galýar. Ahiretde hem Allah Taala'nın öňünde jogap bermeli bolamyzda biz we biziň amalymyz bolýar. O şol amal gazanmak üçin musulman doganlar biziň fırsatymyz, biziň şu ýaşaýyşymyz, diýriligimiz. Ölenmizden soň şonu gazanyp bolanok. Diýmek näme eken musulman doganlar biziň birinji we asyl wazifamiz Allah Taala gulluk. Birinji bilen şondan başlamaly. Ibadetimizi berja etmeli, kamil suratda berja etmeli. Allah Taala'nın buyruşy ýaly, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öwredişi ýaly, şoňa gaýrat etmeli. Ondan soň ýaşlygymyzyň, boş wagtymyzyň, saglygymyzyň nesip eden bolsa Allah Taala'nın beren rızkynyň gadyryny bilip hem dünýämiz üçin hem ahiretimiz üçin näme musulman doganlar peýdaly işler bilen meşgul bolmaly. Allah Taala öz beren nigmatynyň gadyryny bilip ömrüni öz ýoluna harjayan takwa gullaryndan bolmaklyk bize nesip etsin. Elhamdülillah rabbil alamin.